Indi giyewler barmy şu ýerde? Döwlet maşgylanyň agdy bir giyewleri. Kaky geldi. Gel ozadan bäri. Aýdym aýsagam duruberdiň aý. Bäri tahna şagyryýar. Sädir Bagtyar Atenanyň hem ak pataly arzularyny dinlemekçi ýönelki bilen giyewler gelsin döwlet maşgylanyň agdy bir giyewleri. Hoş gördük başlyny. Sağ olun. Benim Kaky geldi bilen gülälen şu tutoran durmuşdan gutlaýan. Aý bulara bagd arzu etýän. Ahmara da kılın hizmetini buyurdun. Şular yal toylar tutma Allah'ın hem memnun etibetge. Albatta olun. Kaynataya kaynanaya hizmet buyursun. İn gowardylar da ordamy? Giyewleriniň adyndan. Indi Akmara dagy bäri gelmeňiz haýyş edýär. Akmara dagy barmy şu toýga gatnaşýarmy? Gel agam. Enesgene zanem bile sagryýar. Sädir Atenanyň ak pataly arzulary öz mehriban perdentleriň adyna beýan edilýär. Ondan soňra da hemme mehmanlar Atenanyň orta alyp tans edýärler. Giyewler adrak idrak süýşüňinde. Akmara dagy hoş gördük agam. Toýlary gutly bolsun. Oňra bolsun döwletli ojaňlaşlar ýaly toýlar kän bolsun. Toýlaryňyň başlangyjy bolsun. Enesgene sizem gutly ýas. Ömrüňiz uzak bolsun. Mehmanlar şu Atenanyň şanyna da bir elimiz kıskandan bir yaşar palyňla şu hemmelerden haýyş edýäs. Aýtyp ölemine Akmara görýäňärmi? Döwletli ojaňda toýlanýan toýlara hemmeler begenýär. Bizem begenýäs. Häzir sizem şatlyňyzy deňje paýlaşyp şu mehmanlar bilen bile tans ediň bolýarmy? Aşdyny. Sağ olun mehmanlar şu şatlyk günümizi deň paýlaşyp oturan minnettar hemmeňize. Oğlum Kaky geldi batly bolun. Hükmen. Kakajan gülalekjan bagtly bolun. Bagtyňyz da özüňiz ýaly odam bolsun. Inniki şuly perdentleňizde goýup ýaşamak bize denetip etsin. Sağ bolsun aýdýas. Indi ilki bilen täzegenden gelin salamly haýyş edýäs. Ýöne gutlajaklar barmy? Gutlajakmy geljigin? Kaka çıkarın bagtly bol. Sağ olun benim Kaka geldi. Alan gelin ayağı düşsün bagtly nowatly bolsun. Allah can görjeňiz oğul bolsun. Gaýnam adynam gutlaýan. Kiçirak sowatymyz bar. Hoş maruf edin. Sağ olsun aýdýas. Kaky geldi gutlamadyklaryň adyna men gutlaýan. Ene şula dogan garnaşlaryň siziň bagtyňyzda diýsen gowanýa. Toýuňyzam nesip bolsa tagamanja sowmana geldiler. Gowwadym tant edip sowarlar, dogurdamy? Indi täze gelden gelin salamly haýyş edýär. Hemme gaýyn toporlary Aýratynyň Bagtyar Atena gelinimiziň adynan gelin salamlar. Gelin almak hemmämiziň alnymyza ýagyş bir anymyza syýdalyň merhamatlar. Bulawdan bir zotlarym. Aýty öleme. Eýnen başyňyz aman bolsun ýa, toýlar gutly bolsun. Ahwan ýaşlar bagtly bolsun. Akmara dagy öňrak süýşýäsinde gelinimiziň adyndan sowgatlar serpaýlar bar. Enesgene janam şagyryýas. Ahwan gaýnatasyna, gaýnynesine sowgatlar serpaýlar goşurulýar. Akmara da janyňyz sag bolsun. Elmidama döwletli ojaňyzyň gapsy diňe toýa diýilip başalsana. Mehriban perdentleriňiz bagtly bolsun. Sowgatlar kabul edip bolandan soňra bir suratlara düşelim. Dogurdamy? Ýewlerim surata galýar. Hemme dogan garnaşlar bar. Atenany orta alyp suratlara düşýär. Şulawdan pursatlardan soňra bolsa hemme mehmanlar gatar kaýyn tans etsinler. Şonuň üçin toýmyza gatnaşýan hemme mehmanlar tansa şagyryýar. Ýene de klassdaşlar, gudalar, toý eýleri, goňşular, owadaşlar, agaýyn garnaşlar hemmeleri üçin meşhur aýdymşymyz Döwran Nuriýew dowam edýär. Hemmeleri tansa şagyryýar. Aşık oldum, bir de görsem görmedim.
göçürdü yüreğimde. Karaş yarın gece gündüz bir de gördüm görmedin. Koydum deli divana, yalvarayım gül vereyim, sana baktı gülüm en vereyim. Yalvarayım gül vereyim, sana baktı gülüm en vereyim. Aydım aydayın gül cemalım, koyma deli divana. Aydım aydayın gül cemalım, koyma deli divana. Hani bana sevmedik kızlar, farklı olsun ya. Ay canı bilsin. One, two, three. Vay vay vay. Oy. Ye. Yalvarayım, gül vereyim, sana baktı gülüm en vereyim. Yalvarayım, gül vereyim, sana baktı gülüm en vereyim. Aydım aydayın gül cemalım, koyma deli divana. Aydım aydayın gül cemalım, koyma deli divana. Sağ olasın. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Ya. Son, iki, üç, hadi. Aha. Ay canı bilsin. Erkekler eyvallah, koşa koşa derboza. Bu kokla güzellikten dünya olsana doza. Tıngırı tıngırı bu soza, kulak salın avaza. Horazın kıybası, cince kanı baza. Gelin kıyma görmeke, halasına girmeke. Dairesi tak tak tak, hayratları tak tak tak. Hasuranı kızları, parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak ey, parmakları şak şak ey. Oynamasan ilaç yok, mezgi borsa vah vah ey. Ay vay. Ay. Hadi berekallah, kalkın gençler, vaktim oldu. İslam koca minare, gözünü alır ukarı. Hazır acel kıları yutun ahli dünyanı. Kırılmaz meyvesi, şundi şeker şivesi. Şimdi siz gelesiz dım dım tutar humarı. Gelin kıyma görmeke, yayrak oynar gülmeke. Dairesi tak tak tak, kayrakları kak kak kak. Sarsıradı kızları, parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak ey, parmakları şak şak ey. Oynamasan ilaç yok, lezgi olursa vah vah ey. Çevirmeli babaylar, oynaydı baka baka. Hava dedi mamaylar, boşa kalır kulaklar. Güzel güzel yakıştı, üstüne nakıştı. Ustaları işleyen işe de kakar kakar. Gelin kıyma görmeke, falasına girmeke. Dairesi tak tak tak, kayrakları tak tak tak. Hazırladı kızları, parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak ey, parmakları şak şak ey. Oynama sen ilaç yok, lezgi borsa vah vah ey. Ay canı bilsin. Hadi giyevleri tanz ediyel. Giyevleri şu. Vay vay.
kızları kalk kalk. Kalktılardı kızları parmakları şak şak şak. Bayrası tak tak ey, parmakları şak şak ey. Oynama seni o çok lezge bolsa vakma hey. Oynama seni o çok lezge bolsa vakma hey. Hadi bereketli. Devam ediyaz. Toy mekan. Eller yukarı. Hani Kahirşan'ın toyunu ellerimiz yukarıda devam ediyor. Hani Süper. Yaşar baktı oğlum. Devam ediyaz. Biliyorum kaluna katuna katula, bir sözünü geçiremedir karına. Hani bereketli. Biliyorum kaluna katuna katula, bir sözünü geçiremedir karına. Daha niye vermedin ağzını payını vermiyorsun? Ula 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 sen bir kanını bile etmiyorsun. Ula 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 bunları dinler gergiyorsun. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede uçtaş fırın erkeği? Bir anda oldu erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede uçtaş fırın erkeği? Bir anda oldu erkeği. Hadi bereket. Biliyorum karuna katuna katula, bir sözünü geçiremedir karuna. Biliyorum karuna katuna katula, bir sözünü geçiremedir karuna. Daha niye vermedin ağzını payını vermiyorsun? Ula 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 sen bir kanını bile etmiyorsun. Ula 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 bunları dinler terkiyorsun. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede uçtaş fırın erkeği? Bir anda oldu erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede uçtaş fırın erkeği? Bir anda oldu erkeği. Arkadaşlar bereketli oynayız. Toylar kutlu olsun. Bereketli. So, 2, 3. Vay bereketli. Devam ediyaz. Kılaatlaşır. Elleri yok orada. Hani? Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Saniye. One, two, three, oyna! Hani bereketli. Ay девушка, девушка.
tepenin yolu bana dar oluyor. Gümüş tepenin yolu bana dar oluyor. Gece uyudu görünler vah ona dar oluyor. Ona dar oluyor. Gece uçanı görünler vah ona dar oluyor. Ona dar oluyor. Attan kenarı hey orfun palavi hey. Attan kenarı hey orfun palavi. Vay vay gece uçanı canına vurma. Vay vay gece uçanı insana vurma. Gümüş tepenin yolu bana dar oluyor. Gümüş tepenin yolu bana dar oluyor. Gece uyudu görünler vah ona dar oluyor. Ona dar oluyor. Gece uçanı görünler vah ona dar oluyor. Ona dar oluyor. Attan kenarı hey orfun palavi hey. Attan kenarı hey orfun palavi. Vay vay gece uçanı ben sana vurman. Vay vay gece uçanı canına vurman. Attan kenarı hey orfun palavi hey. Attan kenarı hey orfun palavi. Vay vay gece uçanı canına vurman. Vay vay gece uçanı canına vurman. One, two, city, hey! Yine mehman tomasoslar görsüňiz ýaly. Bugünkü ýaşlarymyzyň bagtoy, ýani hakykat sanyň durmuştoy şeýle bir gyzykly dowam edip dur. Kim ulgamda? Döwran Nuryp ulgamda. Desan video ulgamda. Hakat olsun bağıttı ol. Kaka bagtly bol. Öyle ottu merek var. Ezilwa, haycanım bitti olap. Karışımdan mısın hiç? Bagtly bol. Kulala gelecekhe bagtly bol. Kulala gelecekhe bagtly bol. Bagtly ýaş elmiden mögüler ýüzüň salmasyn. Bagtly bol. Kulalak bagtly bol. Döwran kulalak bagtly bol. Bagtly bolsunlar. Kulalak bagtly bol. Kulalak bagtly bol. Dogoncuğum kakılından bagtly bol. Bagtly ýaşaň bagtygyda medel ödüň ýaly owadan bolsun. Sağ ol. Kulalak yegençigim bagtly bol ki ulan bremer bagtly ýaşaň. Yeke tuğdan yeke çögün doğruna. Gönlüm oldu gönlüm ağrına. Kasım karakter içim ettir buğuna. Karolunumda uçtuğuna. Voletlerle aynı bomba.
Kaka geldi bağıt bol elmede ama toy dikkatle löyüngüde. Yıladığın yeğenim Orasanın aydın sadırdan tansır devam edeceğiz. Hane Oran aydım ayda hem becerimi tans edeceğiz. Yeni Yeni damdam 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 yağış yeni damdam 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 yağış yeni damdam damdam yukocu köyünü eri deryalı damdam oy damdam midyar onun tam fedişine boluşuna hayrana na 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 zalaycı hareketi oy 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 wo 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 tere day da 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 oy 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 zalaycı hareketi oy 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 wo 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 Mama kozada ada tam soyun işi yakıp dur cana cana damcı degen saçların ellep ellep tam soyun uyar şu sadı bellep yine damdam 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 yağış yine damdam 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 yağış yine damdam damdam yukocu köyünü eri deryalı damdam oy damdam midyar onun tam fedişine boluşuna hayrana na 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 zalaycı hareketi oy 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 wo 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 tere day da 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 oy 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 zalaycı hareketi oy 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 wo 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 Yine damdam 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 yağış yine damdam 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 yağış yine damdam damdam yukocu köyünü eri deryalı damdam oy damdam midyar onun tam fedişine boluşuna hayrana na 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 zalaycı hareketi oy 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 wo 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 tere day da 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 oy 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 zalaycı hareketi oy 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 wo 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 Ya Esalowa Aydiyan ödüm bit to'lab Qarashtım dämi sen hit qo'lab Gelanma üç meni qo'lar Mağa nämet deyip Bitti däletmeyin İlki düdür soň dälet de yok Güneşte bu gücem täret de yok Uçya yine kanat da yok Dälleri gıygıra yıkılıp böktü Yağdayı kökle Aladılanma cüviňe okla Cüvetdäkileň hemmesi blokta Blokdakylar näle İşten git siyaset Bilýänmidi git siyaset İşten git siyaset Haýyan edim git siyaset Ya sagat näçe 12 ýary Saglyk näçe ömkün ýary Saman näçe dünkün ýary Heýbet çekmen dünkün ýary Hovluk moda durşuwa Sen näbile keýgün ýuruşma Aladalaňdan oňşuwa Sen edim men ýaly doňşuwa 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 Uluk galýa sen boşuňa Sesiňden ýatlady boňşuwa Wagt sebäbi ýagdaý goşuwa
İşte yakıcı gerek şeydaydı. Müşteri biz çarşı. İşte yakıcı gerek şeydaydı. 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 Hani yine bolsa yığır. Yine son seyğir. Tanış bana mirani davatsam çek meni sıyırı. Haycan ey sana jönün haycan ey. Sen calay Beynişime vaq calay Akısla soru dinlemedim Benim idi şeyde İşin alsalı dinlemedim İştem yekece gerek şeydaydı. Hani elini şah. Yeni elini şah. Hani elini. Yeah, tanıdın Tanımadım bol yine tanıdın Sen tanıdın, beni tanıdın Sebebi özümü tanıdın Sen tanıdın, beni tanıdın Tanımadım bol yine tanıdın Sen tanıdın, beni tanıdın Sebebi özümü tanıdın Kimse moda Hayda ya da kimse var moda Hayda ya da YouTube TikTok'ta Hayda ya da kimse var topta Hayda ya da açmasan bulman dumi Bunu doğru ya aydın her duli Dinle yaşı geçi yaşuli Kadına sila kadınmasan puli Beş olayıp beş doğanyalı Merkezlerimiz doğanyalı Hemmada termeyer bolonyalı Sırıdınan yalmi Tanıdın Tanımadım bol yine tanıdın Sen tanıdın Sebebi özümü tanıdın Sen tanıdın, beni tanıdın Tanımadım bol yine tanıdın Sen tanıdın, beni tanıdın Sebebi özümü tanıdın Kimse moda Hayda ya da kimse var moda Hayda ya da YouTube TikTok'ta Hayda ya da kimse var topta Hayda ya da açmasan bulman dumi Bunu doğru ya aydım her duli Dinle yaşı geçi yaşuli Kadınım sila kadınmakan kuli Beş olan beş doğanyalı Merkezlerimin doğanyalı Hemmada termeyer bolonyalı Sırıdınan yalmi Tanıdın Tanımadım bol yine tanıdın Sen tanıdın Sebebi özümü tanıdın Sen tanıdın, beni tanıdın Tanımadım bol yine tanıdın Sen tanıdın, beni tanıdın Sebebi özümü tanıdın Sola takıyorsun Durmuşsun kemer yok Kinodan kemer yok Bu artist hiç günün gözü yok Ödül oğlum minel oğluğuma çöktü Edenine değen o konu sağ çöp Seni medeni de deryan suyunu çöp Seni kullanmaya kalkışın senin için Bana zaten ham tamam Kepri vat kızıklı del bana Oydu itillerin olan kalan Şeydeyn üleyin surat al sana Aklım ne oldu beter fikirler Senin neyde sürü tilkiler Men huydulaysa bolar erkeler İlk fikirler oyunun kim bile bu sabara bağlı Senin elikeline Hiç saat yok hareket ardu edenine Tuğamı yok gerek senin fikirlerine Nereden kayda gözümü getirenim Barı zaten ham tamam Geppi vat kızıklı del bana Oy değiller ne olur kalan Şey deyin öyle surat alsana Aklım ne oldu
tama Gepli-vat kızıklı dermağa Koydi filler navlan alan Şeydeyin mülin surat alsana Son 2-3 berekallah. Yine şu yerde bir körpez aydın Şehban Şanurcan aydım haydi ya. Tansır devam ediyat. Mihmanlar için Şanur aydım haydi ya oynayat. Sağ olun. Yine dans ederler. Spasiba, canınız sağ olsun. Ahvan adamlar, bugünkü Kakıl Şan'ın durmuşluğunu yine de acayip portotlara ve sahip devam ediyasını şu yerde Kakıl'ın kardeşleri var. Bile işten işteşleri var. Onları davranmadan mikrofona çağırıyaz. Ana kardeşler var mı? İşteşleri, ahvan dostları hemen çağırıyaz. Davranmış portotunu. Ahvan yaşlarımızın ak bağıtlarının şanına en süyücü arzuları beyan etmenizi haşit ediyaz. An hemme kardeşleri, işteşleri, mehvan dostları. Hemen mikrofona çağırıyaz. Olardan sonra devletli maşgılanın ağdı bir qoğuşlar tayin oluyor. Qoğuşu geleceler, qoğuşu yiğitler, qoğuşu gıylar. Olaram davramıdan mikrofona çağırırız. Yönü ilki bilen kardeşleri, işteşleri, mehvan dostları. An hemen çağırıyaz. Ne kakı geldi, ün sörüp dinlay. Kardeşlerin toyuq toyar, mehvan dostların adından en süyücü ardılar. İtler hoş gördük. Başını. Kakı geldi, gülerek şun tutyan toyumuz kutlu olsun. Güler yüzünüz müdama gülük kessin. Bağıtlı maşgalaların biri olun. Kakıncığım bağıtlı ol. Kakı geldi, bağıtlı ol. Gelengenin ayağı tutsun. Sağ olsun aydiyat kardeşlerin hemmesini yaşların yanına çağırıyaz. Bir suratlara düşölüyün. Meşhur 4 yıldız foto studiyası size qarashar mehman kardeşleri. İnni devletli maşgılanın ağzı bir qoğuşlarını davramıdın mikrofona çağırıyaz. Onların arzularından sonra olsa toymudun en biri yattan sıkmazık oğuldan pırtatları
Bede garaşýar şol ajaýyp pursatlary yglan etmekçi. Ýöne ilki bilen goňşular toýa gatnaşýan bolsalar, olary dowramyzyň mikrofona çagyrýas. Goňşy gelejeler, goňşy yigitler, goňşy gyzlar. Bugünkü mehman ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyna, owadan arzulary beýan etmeňizi sizden haýyş edýäs. Goňşular barmy toýda? Hani Akmurad aganyň döwletli ojagynyň agdyr goňşulary, hemme goňşular mikrofona çagyrýas, toý gutawlaryny haýyş edýäs. Olaryň arzulary mehman ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyny beýan edilse ýerdeki bolar. Aşdymy? Kaka geldi, gülalek. Bagtly bolun, gelenegiň aýaňçysyn. Sag ol. Kaka gülalek bagtly bolan gelenleriň aýaňçysyn. Kiçirak soğutma qoşulma urus ededim. Yine de guttajak goňşulary. Aşdymy? Oňşym kaka, batlon. Akmarat goňşy Enes. Toýuňyz gutly bolsun. Kaka geldi gülälek. Bagtly ýaşaň, owadan dünýäde hemise owadan bolup geldiň. Tawatına diýär, ajaýyp arzular üçin. Goňşular bir suratlara düşeliň. Gutlajaklar barmy ýene de? Aşdymy? Kaka goňşy geldiň bilen bagtly bol. Akmurat goňşa Enes goňşa hyzmat bersin geldim. Sag ol. Tawatına diýär, goňşular ýaşlaryň ýana çagyrýas, o bir suratlara düşýäs. Biz bolsa toýmyzyň iň bir ýatdan çykmajak pursatlaryny yglan edýäs. Toýly günde mehman ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyna Süýjülük tortlary kesilýär, aýratynam toy şampanlar, bagyt şampanlar atylýar. Şonuň üçin süýjülük tortuny sahnaň merkezine getirýäs. Mehman ýaşlarymyzy süýjülük tortunyň ýana çagyrýas. Bu owadan pursatlary ilkinçileriň hataryna klassdaşlar gatnaşýar. Ana klassdaşlar ýerlerimizden turýas, ýaşlaryň ýanyna barýas, ýigitler toy şampanlaryny, bagyt şampanlaryny atýarlar. Ana ondan soňra da davramyzyň sebäpkärleri süýjülük tortuny keserler. Bu manaýda toýmyza iň bir ýatdan çykmajak, gaýtalanmajak owadan süýjü pursatlar dowam eder. Ana ne suratçylar mehman ýaşlarymyza ýol açýar, suraty düşýärleriň dikkatyna tezenem haýyş edýäs. Owadan juwanlarymyz süýjülük tortuny ýana çagyrýas. Bu ajab pursatda unutulmaz günde size arzularyň gowsun nimeli. Ýaynaň, joşun gül watanyň goýnunda ona arnamsadan äpsöýmeli. Mydam bede watan menen meňzäp, köşeşmezden gaýnap joşun göwüllere. Ömrüňiz
Lorum toymudun sebäpkarlarynyň ýanyna çagyrýas. Kudalarym süýjilik tortunan da diýalary. Aýratynam olar üçinem bagyt şamparlar bar. Kudalar yerlerimizden trolyň hemmäňiz ýaşlaryň ýanyna görmek isleýäs. Şulardan pursatlara sizem gatnaşmaly. Kudalar bilen birlikde ähli toy eýler bar, dogan gardaşlar bar. Olaram süýjilik tortunan dadarlar. Hani hemme toy eýler, dogan gardaşlar döwletli maşgalanyň täze gardaşlary. Ulalak gelinin hemme mährimanlary. Birmizem ortalyp tans edýäs, meşhur aýdymşymyz Döwran Nuriýew dowam edýär. Hemmeleri tanda çagyrýas. Oyna! Yaşlılığımda sevdim, yüreğim kızıyor, uğrumda yaktınlar, söylerim ben seni. Yaşlılığımda sevdim, yüreğim kızıyor, uğrumda yaktınlar, söylerim ben seni, söylerim ben seni. Gel gelmen yanıma, yara salma canıma, bugün senin şanına, kadar güvenmem sana. Gel gel yanıma, yara salma canıma, bugün senin şanına, kadar güvenmem sana. Klas sürüşün. Завтра снова не вспомнят меня. Когда сажал мой полон, уже вокруг так много.
bakariat Sahra segna gariat Hadi müzik budim kaçat Hadi müzik budim gariat We budim se bakariat Sahra segna gariat Hadi müzik budim kaçat Hadi müzik budim gariat Bu İsmail'in zabirat Zabirat, zabirat Klibi nasz neklesa Naganajmy nas ekstra Vol klibi nasz neklesa
kalkı geldiğin şanla. Eller yok orada. Devam ediyez. Sen rekordu dövdün. Sen rekordu dövdün. Rekordu dövdün. Sen rekordu dövdün. Hiç kime yetmen öyle dövdün. Sen rekordu dövdün. Sen rekordu dövdün. Rekordu dövdün. Sen rekordu dövdün. Sen rekordu dövdün. Meskinka Gruzin'in Mesnu kaldı. Spasiba. Canınız sağ olsun. Ahvan adamlar görüşüňiz ýaly toy bir näçe wagtda märi dowam etdi. Şatlyga şagylana şowhura we sebinem. Tawaraň ahynda toýa gatnaşan hemme mehmanlara minnetdarlyk arzulary beýan etmek üçin toýmydam jemläp bermek üçin biz Merdan agany Tawaraň mikrofona çagyrýas. Agam hoş gördük. Toýlar gutly bolsun. Hoşdunu. Sağ olun hemmeňize toýuňyza aýtyn Allah ýalkasyn hemmeň oýunda şoýal toý bolsun. O bagşlara eden hyzmatlaryňyz hemmeňize sağ bolsun. Beýdide toýuň gutardy dal ýene dowam edýär. Hemmeň oýunda toý bolsun. Sağ ol. Merdana sağ olsun aýdýar. Agam janyňyz sağ bolsun. Siziň hem döwletli şoňdoşlar ýaly toýlary kän bolsun. Onlara mehman adamlar ene şunun bilen edip ýanşyrmydyň bag toýuny geçirip gutarýas.
Sözümüzün ahyrynda ýene bir ýola kaka gelsan, bagtly bolun, inniki nesip bolsa ogul toýuňa ýa-da gyz toýuňa da şeýdip, dogullar toý mekanyna üýüşmek hemmelere nesip etsin diýäsinem siziň bilen dünýädäki ähli gowluklary arzulap hoşlaşýas, hoş sag bolun, saglykda ýaşaň. Gelin güç tepeleyin. Yaşara ak yollardı bu diyaz. Gönüllerin yaşadır ey, toy dediğine bağışadır o. Ehli Türkmen kıyılarıyım, toy tomuşan danışıdır. Gönüllerin yaşadır ey, toy dediğine bağışadır o. Ehli Türkmen kıyılarıyım, toy tomuşan danışıdır. Ay alle alle İnsan video, Böğürtlen'in fotostudiyo, Doğulvar toy mekanı, hemmende toy üyelerinin adından davatına ediyor. Nerede
Bağlamış şu yerde cemmece. Hadi ezim lazgısı. Hanım vere gala. Şans senin için.